Ahunaga İmam Şafii fin zina haqqı şeyle bir sözlüm bar. Şeyle diýär. İnne zina deynun fe in aqraftahu kânel vefa min ehli beytike fa'lemi. Zina etmeklik qarz bergi hukmundadır. Eger onu qarz etsen, ýagny eger zina etsen, seresak bol, içer maşgalandan birden birsi qarzyny bergiň tölemel bolar. Ýagny aýalyňdan, gyzyňdan görörsiň diýjek bolýar. Ahuna şu wagt kimdir bir zina etse, onsoň towbam etmese, edin zinasy qarz bergi hukmunda inne hukman içer maşgalasyndan birden birisinden zinanyň torunu çolaşjakmydyr? Şeýlelik bilen qarzyny bergisini tölejekmidir? Häwede Muhammed dogumynyň soragyna eşitdiňiz diýär. Gurrun ki na'udhu billah, Imam Şafii rahmetullah bir makulası var. Haydi bir adam na'udhu zina etse, şonu öde oğlan şondan görür diýär bolýar. Ýa öde diqqet tada diňe müňde gurrun de. Diňe müňde gurrun de. Şu wagt bir ata bolýar Antiçiýa da. Antiste 7 pıçtığına değer verýär. Hop sonra o şey aha oğlan uşağına näme? Antı dädedi jitdir. Antı kakıdy jitdir. 7 pıçt değer gelmesi bolara näme? Zinany dädedi edipdir. Zinany falany edipdir. Hop eçer başgaly oğlan uşağına düşmese näme? Wede awul başlana eger şulardan tövbe edem bolsa. Nahak qadam jitdir. Sonra tövbe edipdir, haqqda ödepdir, bil maaf bolýar, muňa inşallah bozuklar diýär. Sonra tövbe edipdir, Hudaýyny bagşla diýipdir. Allah tebarek we taala Kur'anna innel hasanat yudhibnes seyyiat, şim tövbe edipdir adam Hudaýa dolanda şu gawlyklarymyz telekelikler ýuwjak diýipdir. Bu belki halis eger bir adam tövbe edipdirse, etdiýän günahlardan gabalynda Allah taala sowap berjek diýipdir. Ama yok, yankı antiçen adam. Antiçittir, haram var, iyittir, orta getirttir. Şimdi şundan gıydığında haber var, oğlunda haber var, şu doğru. Eğer şuna diyeceğini inkar etti, Tenemül Beyt'in menal zekâ deyip tavulsa, narazılık etti var, şundan tavursa, oğlun şunu bozacak dağıtı yok. Onlar ki şuna ne ettirler? İnkar ettirler. Ama vakti ki diyeceğini antiçittir. Burada bilip dolu antiçerliğini. Yine şu däden gaptasından gelip iwçik gelip ýerler, pesonly günäde şerik bolýarlar, aýyny şu bela bilen başlaýar diýär. Çünki tövbe etmepdirler, çünki dädeni inkar etmepdirler, çünki dädeni ýüde urupdy, we haram barmagy gerekli göwrençekmepdirler. Şu taýdan şu däden edin günäde bolara da barahim, şu toratyna bolalok direkdi, 7 pıçtyga däler berdiýän gurunşy. O zina da şeýle. Patiki görüpdi dädeni şeýle. Ýene ol billa başdan awlasa, näne de şeýle. O bir tane oğlan olsa bilipdi. Onsa aytmasa, diýmese, şoňa barahim öz ýalňyşlygyny kökelmese, hodamany bolupdy barahim, hiç ýok gaza giden çykanyda bir Allah kuwat diýen na'udhu billah. Hoş faýlap bolmaklyk, şu günah şerik bolmaklyk. Eger ene karnynça etýän ýalňyşyp, şu durmuşa çykan oğlanlary öýlendirler, gewrençe gibi Allah bagşlap diýip Hudaýydan hele inşallah olan ýakatyny tutmaly. Ine de kim bu gurun diýenden çykýar diýär. Bu bir ahlaki gurun, islami gurun, mezhebi gurun de. Ýa-ni Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin wagtyndaky Yahudiler hem Peygamber öldürtdirler. Hop Allah tebarek başda ikemde olay. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem wagtyndaky Yahudiler awul ötülleri geçerleri. O aňyrda 1000 ýyl, 2000 ýyl aňyrda hem Peygamber öldürtdirler şolar. Hop Allah tebarek ve teala Kur'an'da näme diýär? Şoty diýär we yaqtuluna en-nebiyine bighayri hak. Ey Yahudiler diýär Hudaý teala Peygamber wagtynda Yahudiler diýär. Wagtynda 1000 ýyl, 2000 ýyl aňyrda bolanda da siz öldürdüňiz diýipdi. Hani ol öldürene näme diýdi? Şu atalaryny öldüren Peygamberlerden şular radiymişdikler. Öyle yani öyle pankalıp aydarlamışdikler. Şukurun gurlerle bisikler. Çünkü öten göçerler bir günah edipdir şoňa radi aýny günäde bir boldy. Wagtyki atana hakkadan içýär, ene atana ol bilen zina etýär. Oğlum şol radi bolup, şol iýmitden ilk gelýärler, aýny şu günah şerik bolup da şu bela başa gelýär. Ýok eger oň orna bolmasa da elinden gelýän inkar etseler, inşallah olan başına bela bir bela gelmez yani. Dünýany ola